Salam Sapar ağa, Saydam iyileşler. salam. Salam emmenize. Hava Sapar ağa, video çekim ben şonu sorayın sebebi 9 öyle deyip başlattınız. O bir duşi ten rol aydın biz TNT'deki adamlar o biz yani bir duşu olmala nemedem yok. Yaşımız yeten ok ya geçiptir diyeli. O Var, bir duşi ten. var Sapar ağa. Hava onda hoş geldiniz deyip başlayacak. Bol ya. Sapar ağa bugünkü temamız e, devlet institutları. Umuman onun içine elbette giyin işleyin yankı devlet näme nädir işte devlet mekanizmi näme. Ondan soň döwletiň guramaları nämeden ibaret? Ine şolar hakynda gurrum etmekçi bu illeşler. Siz hem öz pikirlerinizi ýani kommentariýada ýazyň. Dogry ýalňyş o nämesi däl, ýöne pikirinizi ýazmak pikir pikirdir ýani. Pikiriniz ýalňyşam bolup biler, dogran bolup biler. Ýalňyş pikir jenaýat däldir. Şonuň O üçin yanlış ine fikirdir. ama belki bizim ýani ýadymyzdan çıkaran yerimiz olar ýa-da ýalňyş aýdan yerimiz olar. Neşolardan düzeltmek üçin komentaryalara yazın. Yine, görüm edilen tema var arada. Temamız bugün yine devlet institutları. Safar abi birinci novatta men size verecek sorum mu diysem. Devlet näme? Siz onu kıskaça aýtýaňyz da ýöne şu devlet yine näme diýip bolýar devlete. Be gaty kıyın soraw o döwletiň nämedigini aýtmak yani düşünükli bolar ýalak nämedigini bilýän bolýar. İyileşlere düşünükli bolar ýalak o döwlet hökümetden hökümet bir döwleti bir bölegidir. Onuň döwleti giden institutlary bardyr. O şolong hem bejetin jemine onuň halka, jemgyýete hem bejet üýşürüňde döwlet bolup bilýär. O ýöne Türkmen demesinde hökümete döwlet diýerler-de. Hökümet ýolbaşçysyna da döwlet ýolbaşçysy diýerler. O titlok o düşünjeler oturupdyr da. Ýöne döwlet institutlary diýilen näme? Türkmenistanda şoň demesine düşünýän adamlar öňe ýokdy. Oňa da men tugutnama getirip bilerim. Çoň döräpdir diýip pikirem edip biljek gel. O çoňkular öňküçe de ýok. Şoňa Türkmenistan demesinde döwlet institutlaryň nämedigini bilen, nähile işlemeliligini, nähile funksiýonlaryň bolmalygyny bir Sovet döwründen galan bir talarak nemeleri bar. Ýöne o Sovet sistemasy, planowy sistemasy o zatlar ýykylyp gitdi, nemetdi, o zatlar ýok. Şo zatlara düşünýän mene spesialist ýa-da aýdyň adam Türkmenistan demesinde ýa-da şu tahnada diýeň. O resmi nemede düýünden ýok, onu görýär. Bolsa bu zatlar beýle bolmaly diýen adam çykardy. O da ýok. Onuň bu döwletiň bir iki nemesi batanjagy bardyr. Yerli ýönetim diýen bada. Onu biz kän urun etdik. Yerli dolandyryş diýilýär-de. O nemesem sudury bar ýalak etraplara yerli neme diýerler. Bolýan ol institutyň maksadyna da işleşlemesine de düşünýän adam ýok. Şoň üçin Türkmenistanda şu betbaşçylyklaryň nemesi netijesi. O bunu ýani döwlet nemesi o beýle ýörep bilmeýär, beýle ýaşaban bilmeýär de döwlet. O şuloň biz döwrümizde şuloň düşünmeýänlikleriniň käbir nuskalaryny aýdyp bereýin ben. Bir elementar düşüner ýalakdy bilmeýär. Ýani ilmi nemäň nemetine girmeýin, o halk düşüner ýalakdy. Ministrlikler tiýazy guruluşdur. Ministerler, ministrler diýerler.
Öönümçülük değerler. Bu bir siyasi kuruluştur. Yani neme bolonu? Yani ministerstva, fabrik vahut yürüdiyenler. Yani şol atları ne Türkmenli, yani şu düşünceleri yok. O ta vahut fabrik neme yani yani orgun upravlen edin ya. Siyasi bir neme. Ol yani on bir normativlerini, instruktörlerini, geleceğini planlaştırıp biler, nemedip biler, o günlük iş nemeti burada öğündürüp bir de calma nemet men ol hem beceti öğünümçülüğü değişildi. Şunu düşünmeyenin nemetini men ne öğün dememden aytıp bereyim ne biz Türkmenistan'ın yani çökün vakti o bizi kömöge çağırdılar da şey diyeyim ben bu adı başka bolum bilir olun o dikelttik yani agroprom переработка diye bir объединение öğünümçülük производственный deme değil ya da öğünümçülük birleşiği bolýar da ne Türkmen diline öwrüňde o bu ondan soň çökün hudoklar berdiler o Türkmenistanyň 60%'ine bolay demesini verdiler de 2500 kärhana ve şu ad dälet ýadyma düşýär. Şuň telefonu kriçkadan bar şoň içinde. Hemmejesiň ady demesi bilen bu adam ende. Bu öňümçülük birleşigi. Bu hakiki ýa neme şuň adyna ýa o ozorun goşdulardan adyna ministerstvo diýdiler. Ýöne şu funksiýany etmeli ýalak deme. Goýdular da. Yani şol yani düşünmeyenlerin büyük sebebi bu beyle bolonok, bu kantern ýalak ýa bir abidnen ýalak bolsa öňümçülük demeti. O bu işler durur. Bu emme adyny demetip bolýar da. Soň buny döwrüň talabyna görä geçiş döwür da o plan o nemeden bazar iqtisadiyetine geçme nemeti. Onam şu öňümçülüğü öýdi. Rahat edip bilýär de. Bu şey demeden olsa bu devam edýär, edip bilýär. Ýöne adyny goýanına da biz şu demän dowam etdik de. 94-nji ýylyň 29-njy iýuluna çenli. Şu işleşi alak adymda näme diýenlerine de ýöne biz şu öňümçülük birleşigi alak işledik de. Halgydan töledik bu nemesine. Halgydyň 60%'ini töleýärdik. Ondan barsyň aydın. Onun bizi işten ayırdılar. Minister ayırdılar, ben ayırdılar. O täze minister verildiler, täze ornunbaşar verildiler. Öňe bir tekli tane ornunbaşar var, benden başga da. Ne olar bilen ýene de nemetdiler bolun ýöne inni bu öňäde işlerini bilen nemeden okur da. O ýar bille batdy. Tebebi yani öňümçülük duyunu bilen o minister bolan ýöne minister bolup nemetse oňa gyýyrsa käýeti işden aýryp ýerine başga bir ýerine goýsa ýörer durur deme diýerler de öňümçülük duýuny başga da. Oň başga zatdygyna düşünmeýänleriň sebebi mine fin etseňiz gazetlerde, jurnallarda o ministere buyrugy berdi, o minister aýyrdy goýdy. O ministeriň öňümçülük bilen onu 6 ayın içinde, 5 ayın içinde gelip üýtgödüp ýanemedip bilmem mümkinçiligi ýok. Onuň funksiyasy başga, orun upravleni bolany, orun upravleni bolýar. Siyasi neme. O dünýäň hem ýerinde de şondalakdyr. Siyasi bir guruluşdyr ministerlik. Olaň hukuky badyr nemeden badyr bolýan ýöne ýani öňümçülük bilen olaň nemesi üýtgeşikdir. O siyasi neme. Şol atlara Türkmenistanlar düşünmeýänleriň büyük sebebi oň bir ýygynyň demesi bolýar, ýetkisi bolýar da gatyly. 6 aýdan soň giden işsizlik emele geldi de. O sen gödöňüne getirip gör 2500 edarada 1 milyondan uwrak adam işleýär. Şol edaralar çok kıyın şertler o ýöne bu zatlar.
geçiş döwrü diýip aýdýan men ol näme nämediğini yani temalar yıkılan nemeden bankın işleşi dahil ettiğini düşünüp bulunyan neme yok, öz manadın yok, öz nemen yok. O in kıyın döwürlerde o birden çok geldi. Şu idareler çöktü, işçiliği moment emere gelmeliler. Böyle katıken gulvalarlar ne 96. yıllarda hem benemelerde birden emele gelen o adamlar işi aşı şu idareleri işlemese bolan o. Demek düşünen oklar bu dağıtlara. Son 10 çodan emetmediler. Her 6 aydan bir yani bir nemen oğul dit ministraya diýerler. Oğul var bir öňçülükde bular edip görün ýalar. Şolar ýalar düşünjesi. Halkam şonu şo durşuna ýuw diýär-de. O öňçülük bir başynda bir adam bolýar. Ol yani ministrin işi başka, yöneticilik işi başka. Şo zatları Türkmenistanda düýbünden ýokarda da, aşakda da, gapdalynda da döwlet institutlarynyň şo zatları düşünýän demeti ýok. Şonuň yani açyk tutnan batda. Soňam bu zatları üýtmetmediler, emetmediler. Ýöne 20 minister diýip belleseň şo zatlar ýürýändir diýerler. Giden ýanky döwlet institutlarynyň herteniň bir öz funksiyasy bolýandyr. Şo funksiýalaryň ýanky soňuşda hem hukugy hem öňümçiligi şonuň işler ýalak şertlerini üçin edýändir. Bular ýanky milisiýa bilen KGB bu zatlary üstün etmeli diýip düşündiler-de. Netebet demeti Türkmen mentalitetiniň düşünjesi şo minister Erwet o ya ogry ya gowy işläp bilen o da şo günäkär şonu atmaly basmaly o ya onu atýan basýan şo milisiýa bir gorkulmaly biri dykmaly biri şo taýda şonu ýenjip emetmeli ne şeýle bir tüýtlük döwlet institutynyň işleýiş nemesiniň ýani türkmen versiýony şeýlerek şu adam şurnalakdyr da ünsürseňiz käbir ministrlere Uyghur versiýada şu at gaz o soğuk bolup gaz turbolary o gazy öwren okla geçirjeleri o şu ministre ýa-da türkmen gazyň nemesine Uyghur verendirler ýa ornwasaryna deme kabinet ministri o bular yani döwlet institutlarynyň işleýiş nemesinde düşünçleri şolar ýalak nemede ol yani temperaturan ol minusa ýetiren o minus 20-25. O bir o Türkmeniň gazy parafinli o parafinliligini onun öňünden çäresini görmeli nemeler bir topar spesialistler var. O spesialistlerim siz ýok etdiňiz. O birini milisiýa iýmetdiňiz, birini KGB iýmetdiňiz, birini prokuror iýmetdiňiz, ýene birini ýene başga. O spesialist bilen zat bir günde 5 günde 5 ýylda betçen o. Ene şu wagt gazyň üstüne Türkmenistan soğukdan horluk çekýär. Komşu Özbekistan'a bermeli gazyny berip bilen o. Xitay'a bermeli gazyny berip bilen o. Muň tiýasy nemelerim bardyr arkasynda. Ors batky görke diýendir. Neme diýendir? O ýöne bu insoňy aňyrtynda teknik neme barda. Şo institutlaryň ýaka demede tiýasy neme ýalňyşanda da beýleki şolonky ýalňyş diýip arda edip bolýan bir institut bolmaly. Bulong diýäni bize Uyghur berdi bol bu Uygurun bize değişilläl diýip şonu ýanky razbork edýän o protoýudan tut prokuroruna çenli savcısına demesine çenli şolar ýalak institutlar ya profesional birlikler bolýan nemeler bolýar. Şo zatlar bilen ýankyny düşündirmeliler ol. Yok, institut yok. Bir adam diýdi utordy. Döwlet beýip ýöretdik ýa.
Men nemem şeylerek sonra versen men düýplerek aýdyp berip bilen. Bunu yerli hökümetlere de iýinten şonalak dron ten ödüň gurrun berjek bolsa onu tabiat nemetini üstüne yetiren. Sapar aýyndy döwlet instituty diýende men bilýän zadym döwlet institutlary şol talyplara sapak berýän bir bina diýip özüňe etdirýän. Oň ýaly däl eken. Döwlet instituty diýilen başga bir zat eken. Indi birinji ýanky döwlete gelende döwletiň döwlet bolup bilmek üçin ol aslında näme tarapyndan halk bilen baglanşdyrýan ýerde toplumlar ýa-da jemgyýetler ýa-da belli bir territoriýada ýaşaýan şol insanlar bir ara gelip bir örgüt döretýärler. Şol örgütüň adyna döwlet diýilýär ýa-da state diýilýär. Ýani iň uly örgüt şu günkü dünýäde bar olan örgüt döwletdir. Ýani o entek 50 ýyl soň ýa-da 100 ýyl soň näle boljak belli däl. Ýöne şu günkü şol örgütde türkmen sözüdür. Şol döwletdir. Indi ol örgüte näme üçin gereklilik duýýarlar bu halklar ýa-da insanlar. Sebäbi ine döwletiň wezipeleri daşky duşmandan goramak, içeridäki tertip düzüni saklamak we mysal üçin Sapar agadan men bir sanak aýdaly galam satyn alýan, şonu Sapar agadan satyn alanlygymy tasdiklaýar we şo galam menki bolýar, soň hiç kim şoňa dawa edip bilmeýär. Ine döwletiň iň esasy 3 Notarius. notarius. Iň 3 esasy 3 wezipesiniň biri. Ve bu wezipe üçsünü ähli islendik döwletler, ýani hakyky döwlet olan döwletler bu üçsünü şertsiz we ýani kaýytsız diýilýär. Yerine ýetirýär. Gönüden göni yerine ýetirýär. Hiç bir döwlet mysal üçin bir ýerden bir ine maşyn satyn alýan, sen şo maşyny satyn alanyň üçin satyn alan adamyň diýen döwlete ýa-da döwletiň bir ýekeje guruluşuna diýär. Men sattım diýär, beýleken men aldım diýär. Şondan tarys diýilen ýer hökman surata tasdiklaýmaly, başga çäresi ýok. Tasdiklaýmaly, ýok bolanok diýip bilenok, o işi şol. Bar bolma sebäbi şol. Ýani notariusyň bar bolma, ýaşama sebäbi şol. Ýaşama diýip aýtsam dogry bolarmy bilemok, bar bolmak diýil. Yo, o yaşamada yankı şu peçadına nemesi var, töleği var, şu zaman bilen yaşamadı. O töleglerim ýene özüniň ýanky notariusyň öz aýdaly şol aýlygy ýenesi jaýynyň arendasy diýilýär. Şol zatlary garşylamak üçin togy işçisiniň aýlygyny garşylamak üçin diýär sana, mysal üçin sen birine bir islendik nämede alym satym işinde ýa-da beýleki işler islendiginde de kepil bolýan bolsa şoňa aýdaly bir 5 manat, 3 manat pul alýar. Onu gönü şol nämen sistemaň içine alýandyr, o ýerde işleýän adamlaryň aslında. Ona notarius aýlyk berýär. Ine we daşky duşmandan goramak, öz territoriýasyny goramak üçin döwletiň ýene bir institutlarynyň biri Harby institutdur. Harby institut diýse okulýan bir ýerde. Aslında harbylar başga bir dünýädir, başga bir döwletdir aslında. Döwletiň içindäki döwlet diýip görýänler harbylary. Olaryň hem ýol başçysy ýa-da olarda harbylar näle işlemeli, olaryň ýani harby doktrini, o zatlar ýanky näme işi däl. Goranmak ministriniň işi däl o işler. Ol harbylaň ýanky genştab diýilýär rus dilinde ýalňysmasam. Ýa-da ine generallar bardyr. Ine şol generallaryň, ýani goşun generallarynyň işi oldu. Olara buyruk berip bilen goranmak ministri. Sebäbi goranmak ministri siýasy figura, harby figura däl. Goranmak ministri ol harby bilen hiç hili gatnaşygy bardyr. Ýani döwlet siýasatçy bilen şol harbylaryň arasyndaky köprü. Ýöne harbylara buyruk berip bilen ok. Nädip ýanky uçenýan nädip geçirmeli, taktika, strategiýa meselesinde harby ministr, näme diýilýär, goranmak ministri hiç hili rol oýnaýan däldir. Dünýäň hemme ýerinde şoň ýaly. Hemme ýerinde diýse ol ortada şeyle däl ekeni düşen ýagdaýlarym şonnaly. Ortadan türkmen ýaly.
Ýa-ni şol ýanky näme kim diýilýär şoňa goranmak ministri harby däldir. Harby diýmek ýanky generallardyr. Ýani şoň içinde ýaşaýan, şoň içinde ýetişen men häzir Orsa ýa-da beýlekide hakyky Ýewropada, Amerikada, hatda Türkiýede de şoň ýaly. Harbylar aýry bir dünýädir. Harby ýanky döwletiň harby guruluşy ýa-da harby instituty haýsam bolsa bir ýagdaýda ýanky siýasatçydan ýa-da beýlekiden ruhsat soraýan däldir edýän işlerinde. Olar işin içinde olan üçin siýasatçydan has bolup düşýär. Siyasi karar alınmalı yerler vardır. Diňe şu yerlerine karar alýar. Hawa edýän işlerini mysal üçin aýdaly harbylar aýtja bize diýe 2 ýyl ýanky eskerleri taýýarlamak 2 ýyl gerek däl, 1 ýyl bolsa bolýar diýe bize diýe. Şo ýeterli, biz 1 ýylda taýýarlaýas diýe. Ýanky ilaty ýa-da eskerleri 1 ýylda taýýarlap bilýäs diýip bir harby gurama şey diýen soň onu kanunlaşdyrmaly bolýar. Kanunlaşdyrmaly ýerinde ýanky goranmak ministrine gelýär iş, ola meclise çykarýar. Ine şoň ýaly işler. Ýöne goranmak ministri ýanky gulluk wagtyny, eskerlik wagtyny diýen, eskerlik wagtyny 1 ýyla düşürjek diýip aýdyp bilme mümkinçiligi ýok. Sebäbi ol harbylaryň işi. Ministr harby däl. Ministr goranmak ministridir, ol harby däl. Bolmanan biler. Aýalan bolup biler bir 20 ýaşyndaky gyzan bolup biler goranmak ministri. Şwedýan aýal. Aýalmy goranmak ministri? Hawa ine şolam Latviýan, Litwankam aýal. ine Germaniýankam aýal. ine şolam nämeni görkezýär? Harby ýa-da goranmak ministri diýmek harbylar bilen hiç hili nämesi ýok. Ýani buyruk bermäni olara indi haýsy harby, haýsy generallar ýanky aýal bolan bolsa diýmek gulluk eden däldir ýa-da harby durmuşyň içinde ýaşan däldir. Ýöne öz siýasat etmeli işleri var. Siýasy ýüzi ýa-da siýasy Şoň tarapy. işleşi aýdyň sözüň agynda ne Ukrainada ne harby nähileki işlemeligi ne Ukrainada nusgo şeklinde prezident goşuşýan däldir. O siýasy nemeler neme diýendir. Harbylar urşy alyp barýan harbylardyr. Ýok, ol prezident bilen ýanky harbylaryň arasyndaky ýa-da şol prezidentiň ofisi diýilýärmi ýa-da bizde ministrler kabineti diýilýär ýalňyşmasam. Ine şu uruş ýagdaýynda da ýanky Glownakomandowyçy diýilýär. Ukraina kanunçylygyna ýa-da konstitusiýasyna esasında Zelenskiy şu wagt ýanky Glownakomandowyçy bolýar. Uruş ýagdaýynda parahatçylyk döwründe de konstitusiýasy şoň ýaly. Ýöne şonda da uruş alyp barýan generallardyr. Yani goşun generallar var. Uruş alyp barýanlar şolar. Ýöne siýasatçy bilen işlerini näme diýilýär ona? Sinhronizasiýa etmek üçin, bilelikde işläp bilmek üçin arasynda gatnaşyk bardyr. Ýöne buyruk alýan däldir bu harbylar. Harby iş ýa-da ine şunkü Ukraina misalında da ve ine olan gelen üstünlüklerini ýa-da görkejen edermenliklerini hemmemizden şaýat bolup oturýar şu günkü. Ine şol zatlaryň hemmesini edýänler, ýani bilýän adam etmeli. Çorba içecek bolsaň çemçedir. Ýanky näme däldir, wilka däldir. Wilkany ulansaň erwet bolýandyr. Spagetti, makaron, spagetti diýjek bolsaň wilka diýmeli. Hawa spagetti bolsa da wilka ulanmaly bolýan. Döwlet emedil şoň ýalyk işler. Indi döwlet institutlaryna geleli. Döwletde siýasy institutlar bardyr. Meclis siýasy institutlaryň biri, hökümet siýasy institutlaryň biri, hatda partiýalara da diýip bilersiňiz. Ondan soň konstitusiýon gurumlar bolmaly. Konstitusiýon sud, ýani konstitusiýon sudam şoň ýalyk siýasy institutdur. Ondan soň goranmak institutlary bardyr. Mysal üçin milli howpsuzlyk ýa-da milli howpsuzlyk ýa-da milli istihbarat gullugy. Onuň iki tarapy bardyr. Milli howpsuzlygyň bire siýasy ýüzü bardyr, birem görünmeýän ýüzü bardyr. Türkmenistanda gynansak da ýanky men mehemede işleýän diýip aýdyp goýberýär hemme adam. Hayran bolýar. Yani oň ýaly bolup bilmeýär o golluklar. İşleýänmi diýende de ýok, bilemok diýär. Olar şo derece ýanky. Ýeki o da däl, näme aýdyň bulan katamyna döwlete däl, halka däl, o prezidente katam edýärler.
o prezidente hasap edilen nädir? Hı. Siz prezidenti oryan diýmek bolýar. Ýurdu oran da var. Hakykatdan hem şeýle boldy da şu wagt ýurdu oran oklar. Ýurdu oryan institut ýok. Bu halky oryan institut ýok da. Hem Yok. bir prezidenti oryan. Sonuçta şo bolýar da. Tamam. Ondan sonra institutlarda, devlet institutlarda Merkez Bankına gelen diýen ykdysady bir institutdur. Ondan soň ýene şoňa meňzeş ýanky konkurensiýany goramak üçin ondan başga da ýanky ykdysady institutlar bolup biler. Ondan soň jemgyýetçilik institutları diýip bir zat bardyr. Jemgyýetçilik institutları ya da Türkiýede kamu diýip geçýär, kamu guruluşlary diýip geçýär. Ol jemgyýetiň ýerine göre we problemalary, käbir problem spesifik bolýar, etmeli işi wagtlaýyn bolýarlar, käwa belli bir wagt üçin bolup bilýär, komissiýalyk diýen işlep bilýärler. Ýöne hem işelik bolanlar bar. Ol jemgyýetiň özüniň döreden bir guruluşlarydyr. Ine bu zatlaryň hemmesem bir döwlet emele getirýär. O döwlet edýän işinde ýeketek güýçdür. Men onu näme üçin aýtdym? Bu bir ýanky döwletiň keskitlemesi ýa-da döwletiň esasanam 20-nji asyrda bu meseleler gatken ýanky çekeleşilendir. Ýanky döwletiň güýjüniň ýeketek bolmasy ýa-da authority diýilýär. Ýa döwletiň autoritesi monopoliýadyr. Mysal üçin kazyet diýen bir guruluş bar Islamyk döwletde. Kazyet kanun bozana ceza berýän bir guruluşdur. Ve ýekece özü ceza berip bilýändir kazyetiň. Eger kazyetden başga bir ýene bir guruluş ceza berip bilýän bolsa, haýsam bolsa bir döwlet, şol döwletiň ýurtdaşyna ýa-da watandaşyna kazyetden başga biri ceza berip bilýän bolsa, kazyet ýanky legitimi däl diýip hasaplanýar. Ya-da kazyet ceza berdi birine, onun cezasyny kazyet däl de başga bir guruluş, Türkmenistanda şu gün kazyet ceza berýär, höküm edem günä geçýär. Bu diýmek näme diýmek? Türkmenistanyň kazyeti legitimi däl. İşlep bilenok ya da yok diýmek. Hany nirde kazyetiň ýeketek güýji? Yani iki bolup bilme mümkinçiligi hem ýok. Ne şonda döwlet bolýandyr. Bize Türkmenistanda şu gün döwlet guruluşy ýokdugyny bilýäs, ýöne deňeşdirmek üçin ya-da döwletiň nähili bolmaly hakynda bir pikir döresin diýip bu O biraz temalary adamlar pikir eder ýalyk. Beňe Tamam. üçün aýdýat size ýanky leksiýa berjek bolup aýdam dok. Ve Aydın sözün bölüğün şu an yadıma düşüp dukan aydayın yine bir daha da atlak geçtik de ikimiz. Yankı yönümçülük pudoklar bu profesyonel nemelerdir. Şunun birlikleri olmalıdır. Yokman. Yani Türkiye'de bağdır. Yankı ministerstvolar siyasi kuruluş diyette. Bunun yönü profesyonel mi? Yankı mesleki birlikler bolmalydyr. Ine injinerler birligi bolmalydyr. Arhitektörler birligi bardyr. adwokatlaryň birligi, doktorlaryň birligi. Doktorlaryň birligi, gara pudok ba bolsa şolaryň hemmejesiniň birligi bardyr. Bu birlikler näme üçin gerek? Göhümlügi näme? Ine tejribeň bir ýerde toplanmasy, onuň kadalan kanunlaryň, normativlaryň hemmejesiniň ýani profesional bolmasynyň nemesdir. Bolmasa bolmalydyr. O bir onuň tejribe. Şo taýda bir döwlet tejribesi şo taýda ýani şo pudoň nemesi şo taýda üýşýändir. O giden arhiv folk diýendir. O bilgidir. Ýani bolmasa elmide ama Amerikan täzeden açyp gören bir neme bolýandy. Türkmenistanyň şu da atlar ýokdur. Şoňçuydan bir hiç bir pudok aýagy üstünde däldir. Näme diýeni bilýän adamam ýokdur. Pudok diýilen demede yani ministerstvo diýmek pudok diýip düşünýärler. O taýda spesialist bolmasy yani bu neme bilen çykarda bilen bolmasy mümkin däl. Şoň üçin bu döwletiň nemesine döwlet ýolbaşçy diýilen adamlara düşünen nokta adama yani bıyıgur verip käýäp
işten kovup onu yani türmeye batıp ya eýdenin bilen ol yani iş düzelýändir diýdi. Bu asannak problema gorulabam bilen okdur. Hmm. Ne şu at şo pudok bağ bolsa, ne şo demeler, birlikler. Ne gadyn kış boronno näme üçin o ilata yetmeýändiň sebäplerini ne şo professional demeler aýdyp bererdi. O bizim gadymyzyň ne parafini kän. O şu soğukta şeyle bolýar. Ya bu ýöňünden çäretini görmek üçin şular ýalaklatlar etmelilik. Edip bilmedik, ya etme mümkinçiligi bolmady. Ya da biri uly basınçlar götüren ok. Turgolar köne ýene bir zat dip bu zatlaryň hemmejesiniň yani tejribesi, bilgisi elm tamam ýyllar boýunça üýşüp gelýän zat bolmaly. Ne şo zatlar ýokdur. O sen bıyığı vur vereniň bilen, işten aýranyň bilen, batanyň bilen, atanyň bilen, ýakanyň bilen o zatlar beýt düzelýän owa. Türkmeniň demeti halkam şunu ýa öwrenipdir-de şo bir ministre o käýin çörenine ýa işden aýranyň oňra aýtdyr diýerler. O eýlek geljek bundan akylly boljak ýalak. Ýa 30 ýyllap seýdip gelýärler-de. Bu yani döwlet gurulşynyň ýokdugyny döwlet institutlarynyň dogry gurulmadygyny beýdip işläp bolmajagyny şunu düşünürýän, düşünürjek bolýan, şuňa bir adamlaryň ünsüni çekýän hiç bir neme şuňa sen bolmady ne şu aýdyň biz şu birinji nemeler pionerler şu meselede döwlet gurulşynyň o nähile bolmaly barada biz ýöne pikir berýärmiz entak bu bilgi demetmek üçin bu giden nemelerdir bu öz başyna bir hudok ýalaklat bulatlar döwlet gurulşy çylşyrmylar. Özüm kän bilgi talap edýän zatlar. Ýöne Türkmenistanda şu döwlet gurulşy bolman soň bunun üstünden ne demokratiya, ne diktatura hiç zat gurup bolýan nädir bu ýöne öz akymyna bir oğurluk etmek için yani bir toporun eline geçip yani döwlet toyup görmeden başka hiç zat edip bolmaýanlygyny o bizim şunu düşündürjek bolýar da. Aydın bir Sapara töz bölüp başlar aga berýän tözü. indi ýa gyzykly tarapyna maýdaly. Mhm. Şol institutlar bolan ýagdaýynda polisiýa üçinem şu günküden has gowy ýaşaýyş bar. Ondan soňra daýhany üçinem, prezident üçinem, ministr üçinem. Ya bu İş geldi. bu institutlar diýmek döwlet institutlary diýmek ähli şol döwletiň içinde ýaşaýan ýurtdaşlaryň hemmesi üçin gowy zat diýmek. Ne hakykatdan hem şol institutlar bolanda şu gün mysal üçin Türkmeniň harwalarynyň awraýy häzirkisinden 10 esse ýokarda bolardy. Polisiýanyň awraýy 10 esse ýokarda bolardy. Sebäbi şol institutlaryň netijesinde şonu getirýär we institutlar esasan hem ýa-da baýlygyň goragydyr. Baýlyk diýende akyl baýlygy bolsun, ýa-da hukuk, insan hukuklary baýlygy bolsun, ýa-da ýer asty, ýer üstü baýlyklary, tebii baýlyklar bolsun. Adamlaryň şahsy baýlyklaryň bunlar. Ine şol hemme baýlygyň goragydyr we şoň çeşmesidir. Ine haýsy kitabyň ady ýadyma düşenok, näme taýşy kitabyň ady. Näme üçin käbir ýurtlar Baý. ýa-da ýurt milletler diýip geçýän nations diýe ýalňyşmasam kitabyň adynda. Näme üçin käbirleri baý, näme üçin käbirleri däl diýe. Ýa-da näme üçin käbirleri baý, näme üçin käbirleri garyp diýip bir araşdyrma bardyr. Hakyky ylmy araşdyrma. Ýani kitap halyna getirilendir ol araşdyrma. Ine şol ýerde ýalňyşmasam 500 ýyl soňky 500 ýyllyk taryhy alypdyrlar ele. Ve iň esasy nämesini kitabyň öňe çykarýan men häzir kitabyň ýanky näme diýilýär ona? Kysgaça mazmunyny aýtýanda. Söz başy. O aslında kitap uly kitap bolmaly. 400 sahypa bardyr. Ýöne şol kitapda iň esasy mazmunyny aýdanda ine şol döwlet institutlarynyň netijesinde döwletler baý bolýar. Şolaň ýok ýerlerinde de garyp bolýar diýär. Alan yerleri var da mysal edip alan yerlerine şu güneçe gelýär, mysal üçin Koreýany görkezýär. Koreýany ýokardan kosmosdan kitapda da ýalňyşmasam suraty var. Kitap ýa düşündirýärmi bilemok. Suraty var kitapda.
Kareýany görkezýär. Şol bir millet, şol bir geografiýa ýöne şol ýanky näme Demirgaz Kareý. Demirgazyk Kareýa, Günorta Kareýa ikisiniň arasynda bir çizgi bardyr. Şo çizginiň Demirgazyk Kareýa tarap bolany giýje garankydyr, ışık ýok hiçgili. Beýleki tarapam edil näme ýalyp parlap durandyr. Ve adamlaryň ýaşaýyşyny görkezýär. Adamlaryň ýaşaýyşy. Bir tarapda milyonlarça adam ýanky çiğ öndürüp, telefon öndürüp, dünýä satýarlar. Bir tarapda da adamlar ýanky türmede çagalar dogulup, şol türmede çagalar ulalýar. İkisi bir ýerde, bir millet. Hiç kiri ol iki milletin ýanky tarih beýi aýdar ýalygan däl şol SSR-iň nämesi bilen bölünen SSR ýa-da ondan soň beýleki tarap Amerikany saýlaýar. Yani öz içindäki siýasy partiýalar bar, kommunizm we beýleki kapitalizm diýip. Aslında kapitalizm hem däl, kommunizm we antikommunizm bolýar. Ikiye bölünýärler, iki düşünje çykýar orta. Ine Adar iqtisadiýaty bilen ýa kommunistik demäň nemesi şol. O ikisinin getiren nämesine SSR-iň ýa-da kommunizm, marksizm diýip bilersiň. Şol düşünjenin miwesini ine iň gowy görkezýän suwutnamalarynyň biri Koreýadyr. Koreýa ikiye bölünendir, Demirgazyk Günorta diýip. O Demirgazykda bolan demokratik Koreýadyr, beýleki demokratiýa däl. Ýöne demokratiýa söz bilen bolýan däldir. Ýani kitapda da şonu aşagyny çizipdirler da. Şol institutlaryň netijesinde baýlyklar emele gelýär. O bolmasa bir millet, bir medeniýet, o bir taryha eýe bir millet de. Şolaryň taryhyna seretseň ýanky agasy, inisi ýa beýlede galandyr, olan beýlede galandyr. Olan bolup bilýär. Bir maşgala ikiye bölünenlerim ken. Ine nämede de şoň ýaly gaýna Tutsi, Tutsi mi? Tutsiler. Hutsi Tutsi. Ine şolaram edil şoňa bir maşgala ikiye bölünip soň bir-birini öldürüp bilýärler. Institut ýok diýmek bu. Siýasy institutlar ýok diýmek. Ondan soň ýanky goranmak ýa-da harby institutlar ýok diýmek. Şolaryň netijesinde şu zatlara getirýär. Döwlet institutlarynyň hakyky bolmagy we işlerini ýerine ýetirmegi. Her bir institutyň öz işi bardyr. İnsany göz öňüne getireňizde sizin gözüňiz bardyr. Siz hiç haçan gulagyňyz bilen görjek bolmarsyňyz. Ýa-da aýagyňyz bilen kelleňizi gaşajak bolmarsyňyz. Aýagyň işi başga, eliň işi başga. Döwlet hem edil şoň ýalyk bir guruluşdur. Siýasatçy ýa-da hökümetiň işi bardyr. Ol şol işi ýerine ýetiräýmeli. Eger siz häzir bilemok, ýanky aýagyňyz bilen el bilen edýän işiňizi aýagyňyz bilen etjek bolsaňyz başaryp bilmeýäňiz. Döwlet institutlary hem şoň ýaly her haýsynyň öz spesifik işi bardyr we şonu ýerine ýetiräýmelidir. Indi saparaga näme geleli? Ine yerli hökümetler bardyr. Demek gelmäken aýdyň bir neme deli illeşleri ine Koreýa barada gowy adak geçdiň. Ne işe gitjek bolsaňyz ýigitler o daşary ýurtda neme düşüpdiňiz. O Günorta Koreýa gidin. O şo taýda şoň widalarym maňtat iş şertlerem tölew şertlerem gowy özüm bir döwlet o türkmeni gowy kabul edýärler. Şonu aýdaýyn diýdim illeşlenmede. O dilden bakym öwrenip bolýan eken. Ortaýadyň ýerine ýa-da başga ýerleriň ýerine Polşadan hem gowy şo taýlary ne. Sapara olar komünist, olar komünist diýen, olar kapitalist, düşman, olar nädip gideli? O deme olar şo bolsa da kabul edýärler deme. Artyk ýerleri şo taý. O taýda da türkmenlerimiz bar, onuň Türkmenistanda Kareýler kendi-de, daha şol Kareýler köpçü şo taýda türkmenlerimizden gowy ýerler gowy işleşdik. O kim dip bizim daha şol oblastynyň glawn inженери bardy kim dip. O bir sanak dawudyň glawn inженери Kareýdir. Kareýler bilen gowy işleşýändir. Demelerem gowy. Türkmen Kareýleri bar. Gidenizde şolar hosaram çykýandyr köp nemeleri. Ya onuň Özbegistanda kendi Özbegistan bilen gatnaşyk edýärler. Onuň ýa
fotar çıkacak demeler kendine. Şoň üçin aýtdym. Horlat görün ýüklenmek kendine bizim. Aýdyr Sapara aýdyr. indi Başla sözüň gördüm ne de. ýene bir ýanky döwletiň indi ýanky döwlet biziň diýen institutlarymyz gaty ulakan we hantal diýilýär türkçesi. O institutlar hantaldyr. Yani bir işin edilmegi onun içine girenden son käbir hukuk yani sonundan problemi olmasın diyelim diýilýän näme vardı. Soňan ýalňyşmamak üçin o institutlaryň ýalňyşma mümkinçiligi ýokdur. Sebäbi olan bir ýalňyşynyň netijesinde gaty kän adamlar ýa-da toparlar ýa-da iş yerleri ziýan görüp bilýär. Ýekeje ýalňyş üçin. Şoň üçin birazjyk agyr işleýändir. Indi soň şol döwlet guruluşynyň ýa-da örgütiniň işini tezleşdirmek üçin we efektivness diýilýär. Efektivnessini arttırmak üçin yerli hökümetler diýip bir zat bardyr. Ýa-da yerel hökümetler diýip bir zat bardyr. Ine yerli hökümetlerde ýa-da yerel hökümetleriň edýän işlerine öňem hatda madda ýazyp onu görkezendiriz, düşündürendiriz. Ýöne bir sapar gaýtalaly. Yerli hökümetler mysal üçin şol territoriýada ýaşaýan ýaşaýjylarynyň yerli hökümetiň onuň nämesi bolup bilmeýäňiz, ýurtdaş bolup bilmeýäňiz onuň ýaşaýjylary diýip aýtjak şoň üçin. Onuň ýaşaýjylarynyň işlerini ýeňilleşdirmek üçin. Mysal üçin näme bolup biler? Siziň şol ýerdäki ulanýan ýoluňuzda problema bar bolsa çözýär. Ýa-da okuwuňuzda problema bar bolsa çözýär. Çagalar bagynda problema bolsa çözýär. Gazyňyz ýok bolsa çözýär. Suwuňyz ýok bolsa çözýär. Göni şol ýerde. Ol Kanalizasiýany işlemeýän bolsa, kanalizasiýa, beýleki işler, musur meselesi ol. Gaz ýok diýip prezidente ýazmak gerek däl. Prezidente ýazsaň gaz ýok diýip ine häzir aýdaly näl diýeýin ine ýanwaryň aýagyna ýazdyň, fevralyň başyna ýazdyň. Prezidente barýança ýaz gelýär. Soňam aýtdy, "Aý gazy köpeltdik." Soňam siz pikir etdiňiz, "Aý prezidente ýahat ýazdyk, gaz köpeldi." Ýok, gaz köpelmedi. Gaza talab azaldy. Şoň üçin hem ýa-da howa gızdy, ýanky sistemadaky basınç artdy. Şoň netijesinde gaz köpelenýärlik bolýar. Şoň üçin şol işler bardyr, käbir işler, günlük edilmeli işler ýa-da günlük çözülmeli, yerinde çözülmeli. Meselene onu sapara iş dünyasının içinde olan üçin has gowy düşünýändir. Yerinde çözmeli meseleni sen merkezde ýa-da Aşgabatda ýa-da ýene bir ýerde çözme mümkinçiligiň ýokdur. Ya barmy şonu ine Yok, siz aýdyň. Türkistanyň nemesine biz ekskurs etdik, ýadyňa düşýän bolsa aýdyň. Ilk başlarda Türkistan bilen tanıştyrdym da. Şu taýyň eten ullan başladyk, daha şowda etdik de. Ýollaryň näme üçin ýokdugyny, kanalizasiýalaryň, tualetiň işlemeýäni hemmesiniň sebäbi ýanky döwlet institutlarynyň, ýani yerli yönetim institutunyň mazmunynyň ýalňyş oturdulanlygyny, onu düşünmeýänliginden, düýünden boşlaryna, meselelerine, çözmeli nemelerine, jogapkär territoriýalaryna nemelerine düýükden hiç bir zat düşünjäň ýokdugynyň sebäbi şu Türkmenistanda bolup geçen zatlary. Bunu birini aýranyň bilen, birini goýanyň bilen bolýan zat däldir. Ýabandanyň bilen. O günäkärem taparsyň. Tapanyň bilen bu düzelmeýär sebäbi döwlet instituty gurulma, o da dogry gurulman, düşünilip gurulman. Bu zatlaň nemesi mümkin däldir. Onuň siz ýani yerli leýlengde siz öýüňizi düşünin. Siziň owajagyňyzdyr şu taý. Owaňy da siziň owaňyzdyr. Biriň başga biriniň owagy däl. Şu owajagyňyz nähile kili bolsa öýüňiz il bolýar. Şu owajagyňyz nähile owadan bolsa siziň öýüňiz owadan bolýar. O bahadan şonça kymmat bolýandyr. Nemesi rehneti nähile neme bolsa o siziň owaňyz gowy arasynda adam ýaşarýarlyk, ýani çekici bir nemesi bar bolsa,
O sen yerin var bolsa 50 hektar, 100 hektar. Soň bakadym sen owan tiline bagly bagady vardy. Todap yatan yer boldy, şoň 2 aýada geçmedi. Gül ýalak bolsa da belki 5 milyon, 10 milyon tapawutly şol ýalak. Onu size biri edip berip bilmeýär. Onu siz şo taýdaky ýaşaýan yerli millet, halk, o yer, şoňam yerli ýönetim şuwatlary, ýani guramaçylygyny, düzgünlüğü üpçün edýän, ýa-da tertipleşdirýän o guruluşa yerli guruluş diýen. Ýöne o taýda da hemme zat hususy neme ýöne hususy bolanda da yerli institut bar da, şol zatlar koordinir edýän. O siz merkezden hiç zat çözüm ýok, merkezin girdiğini bilmeýän. Hemme zat yerinde çözülýär. Özüm gönül derek Taýlaňyzda da özüňiz saýlaýan. Şol başarmaýan adamyň, başarýan adamda seljerip bilýän, kim seljerip bilýän. Ýok, ordan başga aşygatdan biri seljerip bilmeýän. Şo taýgada siz özüňiz, ben doganym diýip bir samsyk doganyňyzy getirip goýmaýan, elinden hiç tap gelmeýän. Özüň kolunda. Bu da atlan mazmuny, ýani türkmençeler baýdanda şeýlerek bolýar. Bilmedim, aýdym men seni ýani pikirini böldüm. Yok yok Sapar abi. Söz sende. Ama Sapar abi soň ýanky yerli hökümetleriň ýene bir nämesi bardyr. Olaryň käbir hak hukuklary bardyr. Yerli hökümetler aýdaly ýokardan buyruk alýan däldir. Sebäbi ol halk tarapyndan saýlanan üçin olaň başlyklary halkdyr. Ýa-da ýol başçysy halk bolýar. Olar prezident gelende ýoluňyzam ýapyp bilmeýärler ýa-da ýapdyrtmaýarlar. Yani kim gelirse de yaptırtmayalar. Putin gelirse de yolları yaptırtmayar. Yani özünüz siz birini sayladınız, olam sizin yolunuzu yapsa, son Sapar saylamayarınız. Ya da şu yolu yapan onun ertesi günü onu yankı istifa etmeyini talep edersiniz. Yine yerli hökümetlerin hem şoňýalyk nämesi vardır. Ýene bir zat var, yerli hökümetler salgytyň esasında ýaşaýandyrlar. Salyk töleýänler, iş adamlary, soňra işçiler salyk töleýändir. Şoň üçin olar yerli hökümetler, sizin öz etrawyňyzda gaýdaly yerli hökümet bar, ol etrawyndaky adamyň sanyny artdyrmak isler. İş Şoň yerinde. üçin iş yerlerini arttırmak ister. Sebäbi iş adam sany demek, işçi, olara iş yerlerini üpçün etsen, olara salyk köp geljek we aýdaly saýlanmak üçin beren sözlerini tutup biljekler. Mysal üçin mekteplerinize belki daşary ýurtlardan muallim getirip biljek ýagdaýlara gelip bilýär. Eger dogry işledip ýanky nämesini, salgytyny toplap bilse, salgyt toplamanyň şertleri hem iş yeri döretmek. Yani daşındaky şu wagt ýarysy daşyna çykyp gaýtdy. Ine şolara ruhsat vermezdi yerli hökümet bolan bolsa. Ruhsat vermezdi diýenim gadagançylyk girizmez olar. Olar sizi sizin interesinizde olar ýalyk. Şol Türkmenistanyň içinde işlemek sizin interesinizde olar ýalyk şertler döredip başlaýarlar. Ya bu ýöne koýzat. Türkmenistanda häzir mene hasaplaryma görä ýanky täze Türkmenistanda gözden getiren sistemimize oturgan wagtyň ol ýerde işçi ýetmeýär. İşçi Yetme. Onu oturtmagam ýeten ok, tutmagam. 92-93-94 ýyla seni işgal ýeten ok. Ben aýdy oturna. O wagt yerli hökümetler men tek o zatlar düşünen okdur. Bir şu zatlar düşündirip dören wagtlarymyz. Yani geçiş döwrü diýip näme diýerdik. Ne şoňýalyk nämeler olar ne Türkmenistanda şu gün mysal üçin ýanky ýeri hususy eçilige geçilenden soň ýeriňiz olar. Käbir ýerlerde belki 100 hektar geçen ýeriňiz olar. Ýöne aýdaly ýeriňiz çöl. Suw ýok, ýene ýok. Ýöne şu çölem ýeri alan adam kaçan bolsa bir ýagdaýda ulanyp bilýär. O zat mümkin. Mysal üçin ýöne bir zat siz ýanky gün energiýasyny elektrige öwürjek diýip ýa-da elektrige dönüşdirjek diýip gün panelleri satın alıp 100 hektar ýere de gün panelini dikip çyksaňyz, siz şol gün panelini islendik ýere şoň elektrik energiýasyny satyp bilýäňiz.
O. Yani bu zat girdeji değil mi? Yani onun belki tebiigata berýän ziýany yenesi o zatlary yene ýankı bilýän spesialistler çözer elbetde näle bolýandygy. Ya da nädip edilmelidigine ol işleri. Ýöne Türkmenistan men diýjek bolýan zadym, akylyň bar ýerinde sen deňiziň ortasynda bolsaňam, çölüň içinde bolsaňam tapawudy ýok. Akylyň bar ýerinde baýlyk gelýändir. Yani baýlyk diýänim ýaşaýyşyňyz gowlaşýandyr. Şuňky güne Türkmenistan 4-nji ýerde gazda ýöne gaz ýetenok. Mesela özüniň halkyna gaz ýetenok. O kış doğup getir o. Bir hepde gaz yok. Mektepler yapıp, mektepleri çağıracaklar. Okul edip bilen o. Hawa. Ine bu näme diýmek? Yani kelle sığacak bir zat değil. Sebäbi gaz diýen zadyň baýlyk däl, gaz bir resursdur. Baýlyk diýilen zat akyldyr. Şol resursy alýa, şonu ulanyp bilýän akyl. Sen o 4-nji ýerde däl, 1-nji ýerde bolanda da hiç kili peýdasy ýok aýne. Isynyp bileňiz oga. Ine şol meseleler hem häzir Türkmenistanda ine yerli hökümet bolmaly üçin, sebäbi olar çözjek bolanda da yerli hökümet diýeni häkimler ýa-da başlyklar diýeli, häkimler. Olar Aşgabatdan belleýärler olary. Olar siz bilen işi ýok. Olar Aşgabatda İşin nämediginden bilen oklar. Yani bellänem hiç on funksiyonu düýünün yani mesele çözücü funksiyonu yok. O size parti yıldırmakmışsın. O bu ne? Bilmedim. Bir kellesi var adamın etçekli adam derler. Sen çağlara parti yıldırıp olurdan yani bu sadist adam çıkarttılar mı? Sen garip yetiştiren değil mi? Parti yıldırım. Geda yetiştiren. Bu cenayetin en ulusu. Öyle sizin çağlarınız o başka yeri çağat derler. Öyle çağlarınızda ne bildiniz? Demek ağrın yok. İznetin atatına diyenden. O yerde de yaşayan demeli. Sapara şäherde de şol palta wagty hemmeni näme palta sürýärler. Baýlyk Şolu altyn. O çiğip çıkarsın deyip türmeyenlikler Yok, belli. yok, Çünkü yok. Türkmenistan'da yani Singapur'da çiğip çıkarıyandırlar. Tayvan'da. O dünya satıyandırlar. O Türkmenistan çiğim çıkan yok. O çiğ var beyle de dursun. Çiğ yok. Çiğ. Sapara ýene ýankı belle koydum. Hı. Birlikler diýip aýtdyňyz-da. O Her bir nämenin öz birligi bolmaly. Mysal üçin aýdaly fırıncılar birligi ýa-da fırıncı bizde pikarın diýilýär. Pikarlar birligi. Yine şoňa benzeş birlikler öyle yine men nämede gördüm. Ýalňyşmasam Gollandiýa bolmaly. Gül yetiştirýänleriň birligi var. O birlig hem her ýyl ýarış näme diýär, düzenleýär. Ýylda bir gezek ýarış düzenleýär. Ýarışda ýankı iň gülün bilemek o ýerde ýankı spesialistler var. O spesialistler hem gülü saýlaýandyr da iň gowy yetişdirilen gül diýip bir gülü saýlaýarlar. Şoňa da pul berýärler. Aýdaly bir gysanyp gülü şondan satyn alýarlar, 10 000 dollara. Onun içinde 100'den ömken ýankı gül yetiştirýän daýhanlar diýelýär, daýhanlar diýeli. Gül yetiştirýärler var, hemmesi gatnaşýar. Şoňa soň men bu işi näme diýerler? Birinji kelleme gelen zat Gollandiýa dünýä gül satýar, hemme Amerika çenini satýar. Özem logistikasyna men hayran galdym. Gollandiýadan çykan bir gül ýankı 27 sagatyň içinde Amerikada bolýar. Gollandiýa nirde, Amerika nirde. Yani logistika seredin. Bizde häzir bir welaýata gitmek üçin 20-24 sagat gerek. ortada 4-5 tane militärski post görürsün. Ine soň men muny reklama üçindir diýip pikir etdim. Soň araşdyryp başlamdan soň sapara şol edilýän iş seleksiýa üçin eken. Sebäbi o birlik hem ýankı gülüň tohumlary bilen özleri ýankı oýnap bilýäniçe oýnaýarlar.
Yine şonda da gülün käbir nämeleri bolýandyr bilemok. Isine çeser etýän ekenler şolar. Hmm. Renkine seretýärler, ýapraklarynyň ululugyna, hemme zadyna seretýärler. Hatda içindäki suwuklugy bar, şoňa test edýän ekenler. Ýani şol işi seleksiýa üçin edýän ekenler. Eger şol işi etmeseler, seleksiýa etmeseler, gülüň näli gül bolanda da ýuwaş-ýuwaşdan ize gidýär ol. Sebäbi insan täsiri bolan üçin. Tebigatyň nämesi bilen ize gitmez, ýöne insan täsiri bolsa, islendik bir canlı ize gidýändir. Ýani dogry seleksiýa bolmadyk ýerinde. Şoň üçin hemme zadyň seleksiýasy bardyr. Ine ýanky birlikler edilýän işin hilini, ol islendik işde de bolup biler. Mysal üçin ýa-ni nämäni aýtdykda, ine injenerleriň birligi bolan ýagdaýynda şol injenerleriň biri bir zat öwrenýän bolsa, täze bir zat tapýan bolsa, beýlekiler bilen paýlaşmak diýmek, beýleki injenerleriň hem gowlaşýar ýyl-ýyldan. Ýani seleksiýa, polajitiv seleksiýa bizde tersine birazcık. Yine birliklerin yenen bir edip bilýän işi ýa-da yenen bir mümkinçiligi. Sen bir sanyk bir adam eger gül yetiştirýän bolsa, onu seleksiýa etmek işi gaty kyndyr. Kyndyr bir adama seleksiýa etmek. Ýa-da aýdaly sen 10 ýylda elde etjek bir täze tukumuňy 50 ýylda, 60 ýylda elde edip bilersin eger bir adam bolsa. Ýöne yüzlerçe adam gatnaşsa seleksiýa işi tizleşýär. O seleksiýa işi diýende de pikir etmeň her ýyl bir sanyk täze tukum çykarmak ýok, mümkin däl ol. Käbir ýagdaýlarda käbir önümleriň ýa-da käbir haýwanlarda da bar, ösümliklerde de käbirleriniň nämesi seleksiýada täze bir tukumy adapte etmek üçin belli bir howa şertlerine ýa-da tebiat şertlere 60-70 ýyl geçýändir. Ya men Deme, ýalňyş bilýän bolsam ine Sapar aga bilýändir o nämeleri. O deme, ansady işte. Allah'ın diyani gaty gowy ağladın. Ne Holstein dip bir sığır tohummadır. Holstein dünýede iň kän tüýt berýän tohumdur. O tohumyň nemesem Gollandiýadandyr. O Gollandiýada ne şu tüýtçülüň birlikleri bardyr. Şuloň tohumçuluk Avelliýada ne Şwedleň nemesinde de bar. Tohumçuluk seleksiýa emeleri. Şuloň işleýiş nemelerini käte telewizorlarda, YouTube'da da kändir. Искусственное осеменение zady diýerler-de. Ne şular ýa nemäň spermasyny alyp ýa soğuk demede saklap, maşinli belli bir tagady bar, baryp bir ýerde bir fermada ýa искусственное осеменение geçirmeli. 100, 200, 500 deme. Inni men şonu göremde, gün Türkmenistan ýadyma düşýärdi. Ne şu maşin gelýär. Ödüm spital abarudurlu gitçik deme, minibus ýalak deme, içinde o soğuklanır ýa nemeleri zatlar bar. Ödüm wagt kän ýitirmäle de demeti ýok. Şo Türkmenistan'da edip bolmaýan sebäbi ýöňde milisiýa dur. O tamsyga sen hiç zat düşündirip bilmeýän ol. Sen bar neme köýýär. Giden o türüň nemesi galmaly. Ene men şu zatlar göremde Türkmenistan'ı deňeşdirýän bol. Bu dünýä ýerinde bizim ýerde. Bir pasport alacak kolup ýa-da onu 5 man alacak kolup saklamalylar. O Türkmenistan'da şeýle ýa-da ol oblastdan ol oblastga geçeňde de şonu ala. Sapar aga şol kynandyrýan tarapy şol işleriň edilmegi şol ýolda duran ýanky gaýyşynyň özüne de peýda, oň çağalaryna da peýda aslında. Men şu Yani päskelçilik näme üçin öz durmuşlarynyň gowlanmagy üçin päskelçilik görür. Bawara sindromu diýip aýdýan zadym ne şular. Aydın ol ýa men bawarapylary gowuryp ýa-ýerlet gören üçin näl. Yani şol owo ýa bir owo düşünjesi bilen ýa zatlardan ýa gaty uzak adamlaryň döwlet nemesinde bu halkyň ykbalyna beýle täsir etmesine bir karşılık hökümünde ben şolar ýalak bir ýa termini goýanlar. Bu büyük sebäbi cehalet dilýärden. O Türkmençe demesinde ýa şoň başynda da şu bawaraply ogly atasy ikisi bolanyň şu bawarap sindromu diýen. Bu ýa bu kesel bir o o
biri şu taki erten olup biler. Bolun ýöne kötünýän halkyň taanyna teredin. O bir topor çağan geleceğini uğurlayan geleceğini. Ne Türkmenistan'da kim näme işleyen bolsa işletinler. Şolun çağalaryny ne öýderine men ýanky kırat üçürýände. Çağalaryň geleceği ýok. Öýleriniň geleceği ýok. Ýöne çağalaryň düýünden näme boljagyny hiç kim tepil güwe geçip biljek mümkinçiligi ýokdur sebäbi döwletiň ýanky alak ýani institutlarynyň tagat ýalak işläp bilme mümkinçiligi ýok. Onu düşünýän adamam ýok. Onu gurup berjek adamam ýok. Şu Türkmenistanda ne biz ana şu aýdyň ýalak ýaşytlar bilen baryp şey gurmasak. Demokratiýany eýlek atlaňydam şoň üstüne gurup bolýar. O aşağına däl. Şu daplar gurman, o döwlet hani işlemez. Yani köreňiz bolmady mümkin däl. Adatlyga çykjak bolsaňyz. Ha bu daplar bolmasy üçin ne kanunyň yani hukuk döwleti bolmaly. Kanun üstünlüğü. Bu da bir kanunyň etatyna işleýändim. Her kim bir borçy nemeti bolan soň şu kanun şu daplar gorap bilýär. O hem de öz eliňizde digini düşündürjek bolýar. Etaty nemämiz, maktadymyz o tiz düşünün. O biz tize bunu reakte berip ýa nemet tizi ýa institutdan geçirme nemämiz ýok. O ýöne bilgi diýilen zat paýlaşyp durmalylar. O bunu bilýän daşary ýurtlarda ýaşaşyp görün adamlar kendir. Her bir puwdokdan müňlerçe nusga getirip bolýandyr. Onu Türkmenistan bilen deňeşdirip bolýandyr. Şu zatlary edin halka bir bilgi. O giden bilgi boşluğu var. 30 ýylla nemäni öňe uğradyp torp durlar da. O kelläni diňe bir telpek geýmek üçin ulanyp berilen bir milleti uğrup durlar da. Ya saç ýalykdan diýerler, ýaly tat boldu. O aşağına ulanmalı. Saçın aşağına bir zat var beyinli. Onu ulanmadan çürüye. Nemet diye. Mazarlıktaki alak neme oluyor da. Ölün adamın nemesi bilen yani ulanın ben beyin desengdir. Canlı ölü o da ölü. Hem şu zatlar düşünecek olayan da adımız. Aydın tem çözümü bölüm ağışla. Ten bir duşumu, men bir duşumu cedel edivermeli bol. Yok, o bolýaşaň ýalnysy. Oňa sapara başga mende Aýdara şu atlanýça bir da yok. Ya bu Aýdar bolly däl adamlara ýadatmaly. O kän uzyn bolsa da tamaşaçylaryň sany azalýar. Şoň üçin oňa şu ýerde jemlesek sapara. Ha bolýar Aýdyn köp sag bol beren soraglaryň üçin. Size de sag bolun. Gowy alyp barjy bolanyň üçin delläň. Bu merwet many tamaşaçylar diýen baha bere. Bolýar. Näme sag bolun eldeşler. Sapara sag bolun. Ha sag bolun, taglykdy görüşelim.